Ece de öz doğan çağasını yigrenip bilýän eken dip hatına başlan patpişçimin hattını size yetirýärin. Netice özüňizden mehribanlar. Men Maşgalada 4 gyzyň iň ulusudum. Meniň özüm kakamyň aýal doganyna gaty meňzeşdim. Şonuň üçinmi bilemok özüm hem semizje tokkuja gyzdym. Ejemiň janynyň düşýäni men bolýardym. Hereketiň hayal köpeýýän, geyni oňorok, sen horlan, sen semiz. Diňe şo gurrunlar özüm bilenden bäri bar. Öýüň işler nedende de hayal hereket etýänim üçin diňe gepeşdirdim. Ýöne hayal hereket etsem hem ejem näme iş buyursa şonu etjek bolup jan etýärdim. Gyzjylarynyň biri haýç gaçan agyr iş etesi gelen okdy. Diňe ýeňil işlere gatjady. Bir gyzjym bolsa islesetýär, islemese edenok. Ýöne şonda da ejem olara kän maňa gödök daraýşýaldaran okdy. Özüm gepinde plana meňzäp diýip şol ejekemiň adyny aýtýardy. Men bolsa bu zatlara gaty erwet bolýardym. Ýöne ejeme bildirýän däldir-de, ejede bir öz çağasyny şeýdip ýigrenermi diýip käwagt erwet ýagdaýa düşýärdim. Eşik zat alyp berse ejem hemmämize den getirýärdi. Ýa bir gowy astrenýaly wagt menem gowy görüp maňa da hemme zat etýärdi. Ýöne sähel astrenýasy gaçsa, bir zat ýakmasa ýa yaramasa derre meni bir hili jyn etýän ýaly görýärdim. Menem ejem gowy görýärdim. Ejem bu derejede erwedem diýjek däl. Ece bolýar çağasyny ýigrenýän däldir. Ýöne çağalaryny aýryp daş keşpine at takmak erwetmeke diýen häl bugünem ejem aýtýan ece sen meni şeýtýärdiň dälmi diýsem ejem gülüp goýýar. Ýöne şo döwürler maňa nähil agyr düşeni, meniň nähil içimden duýgularyň geçeni ejem bilenok bu wagt gülüp oňaýýas. Meni soňa waka ulaldygymça seni hiç kim almaz bu bolşuň bilen diýete tut horlan diýip günüme goýanokdy. Aýna zata seredip gaterwet öz-özümi ýigrenip ugraýardym. Ýöne diýete tutdygymça horlanyp bilmän kösenýärdim. Şeýdip günler aýlar geçip dur, okuw oturdum. Bu haýalyňla gaýnyňdan eşitmişiň gep bolar. Senin täk gelnetjegin tapylmaz diýip käwat gahar gelende ejemiň kemsitýän gylyklary bardy. Meniň hem girip öz jaýyma aglap ejem bilen hatda gürleşmän ýörýän wagtlarym bardy. Şeýdip men ahir okuwa tapşyryp ýokary okuw jaýyna okuwa girdim. Okuwa giren ýerimde bir kursdaş oglanym bilen tanışyp halaşyp uradyk. Ol oglanam bizde golay owalaryň birinden özüm ýaly owa oglan ekeni, sadaja oglan. Tanışanymyzda, gürleşip başlanymyzda maňa ýüregi owadan gyz gerek, men görküne seredemok diýärdi. Men özümiň birazajyk tokkalawymdan ýaýdanýan diýmesem görmegim adamdan kem däldigini özüm bilýän ýöne näme etjek adam kemsidip ýaşasalar adam şo bolşuna da kemsinýän eken, sen gowy diýseler gowy bolmana çalyşýan eken. Men talip döwrümem üýtgeşik geyinip, üýtgeşik özüme seretmän däldi. Elime pul düşse öýüme padarka taşap ejemi, jiglemi begendirmäni gowy görýärdim. Hatta talip döwrümem bir sapar öýe baran mahalim şolardan kemsitmeşdip, çağasy ejesinden ýa-da öýdäkilerden görenini öğrener diýen ýaly jiglermem meni bir sapar kemsidip göwnüme deyip aglap gaýtýan wagtlarym boldy. Soň men ýoldaşym bilen durmuş gurdum. Ikimiz durmuş guranymyzdan soň her kimde de bolýar kynçylykly günlerimizem boldy. Öwrenişip bilmän gaýyn öýüme ýoldaşym bilenem näçe halaşsaňam adama gylyp öwrenişinçe wagt gerek. Köp kösendim. Ýöne öwrenişdim. Ýuwaş adamyň eline pul düşse, erkinlik berense, geyinmänem, eşik saýlamanam, özüne seretmänem öwrenýän eken. Men şu wagt ýaş gyzlary görenimde ýa-da deňduşlarym görende oturup pikir etýän. Meni şo derejede semiz horlan diýip ejem kemsitse de menden semiz gyzlaram aýlanyp ýör ejeler kemsitmän özüne bolýan owadança gelişýän eşikler alyp berýärler. Meniň ejem bolsa näme üçin bu derejede maňa gödök daraşypdyr bilmedim.
Gaýnymam ilki wadalar meni ýaktyrmadyk ýaly bolsa-da soňa wakam meni gowy görýär. Men onuň körpe gelini bolamsoň öýde galdym, eltim aýry hojalyk bolup çykdy. Hatda men ejeme ynanmadyk sirlarymy gaýnyma ynanýan. Bir döwürler ejeme aýlanmany äkidäý diýemde meni äkitmeýärdi. Ýöne gaýnym bir ýere gitse gelin senem gitjekmi men bilen diýip meni izine salyp äkitýär. Men bolsa şeýle bir begenýän kämahal oturup şu gaýnymyň gylygy ejemkiden ýumşak. Ejeme görä gaýnym maňa gowy gürleýär diýip pikir etýän. Çağalary hiç açan ejeler kemsitmeli däl, gysyk bolup ýetişýär, çağalaryň egini gysylýar. Çağaňyza ýaş wagty mähir bermeli, sizden tapmadyk mähirini başgadan tapsa size ertir ýigrenmegi mümkin. Özüne ynamly, dogumly çağa ýetişdirjek bolsaň, oňa azajyk mähir berip dogumlylygy, ynamlylygy öwretmeli eken. Köp ýerde men şo ýygyrylygym, gysyklygym meniň öňüme çykyp ýolum baglan bolmagam mümkin. Indindiler öz-özüme ynamym gaýny öýme gelen soň ýoldaşymyň, gaýnenemiň kömegi bilen öz-özüme ynamym galdy. Indi durmuşa garaýşym başgaça boldy. Hemme gaýnyny ýamanlasa men agaýtym gaýnym bilen ýoldaşymy gowy görýän, gaýny öýüm gowy görýän, öz öýümden gaýny öýümde özüme arkaýyn duýýan diýip hatyn jemläpdir.